Iň jadygoý zodiak alamatlary. Hemmemizin öňüň we negativ häsiýetlerimiz bar. Ýöne içinde edil şeytan ýa-da jyn ýaşaýan ýaly bolup duýulan zodiak alamatlar hem bar. Bu videony aharyna çelik görüň we ýürege basyň. Gelin, onda başlaýyn. Dediler, Hawa. Bular üçünji ýere eýeleýär. Olar diňe öz peýdasyny hereket edýärler. Agalyk etmegi we dolandyrmagy halaýarlar. Umuman aýdanynda olar ýamanlyk etmezler. Ýöne olaryň durmuşa bolan garaşlary gowy däl. Olaryň köpsi töweregini diňe düşmanlaryň gurşaýandan unanýarlar. İkinji orunda hamal. Ören howply we agressiv alamat. Elmedama ýagşylyň we ýamanyň çägine gezýärler. Edýäni ýalňyş bolsa-da pikirlerini hiç wagt üýtgetmeýärler. Olaryň ýolunda durmagy synaşma. Indi bolsa birinji ýer. Zodiagyň iň şeytan alamaty. Şeytanyň özü de olardan gaça duýýar diýerler. Olardan daşrakda dursaň has gowy bolar. İçýän. Bu alamatyň aslynda doglan adamlar gara pikirli, sowuk we howply. Olar kemsitmeleri hiç wagt ýatdan çykarmaýarlar. Kimişe ağır alýarlar. Uzak wagtlap dumup bilerler. Soň bolsa nereden gelendigini düşünmez ýaly edip bıçak urup bilerler. İçýänler goşak ýerler gözleýärler. Iň ýakynlaryň arasynda da. Olar awçy. Olara bir gezek dönüklik etseň rehim bolmaz. Sizin pikiriňizçe bu hakykatmy ýa-da ýalan? Pikirleriňi tesirlerde ýazyň. Kanalyma ýazylmagy ýatdan çykarma. Öňde zodiak alamatlarynyň köp sirleri bar.